Pehrivan illeşler. Biz şu gepleşigimizi Türkmenistan'ın halk artisti Welmirat Amanov'un dörödücülüğüne bağışlayat. Türkmenistan'ın halk artisti Welmirat Amanov'u men ilkinci gaýbana tanaýadym. Ol Türkmen tele ýaýlymlaryna dürli oýunlarda çykyş edýärdi. Ýerde bir Kerim Gurban Nepesowyň ata we ogul poemasyndan bir tele oýun goýuldy. Ana şonu wellegiň keşfini ýerine ýetirýärdi. Türkmenistana belli aktyorlar bilen bile çykyş edýärdi. Şonu bir halkyň içinde de wellek diýip adalypdy şo döwür Welmirat aga. Salam eten jograp. Näme o? O traktoryň alaňy depene çykaryp berdiňem bärde beýip durdyň. Eýgilik bola. Salam. Gören sen kim ugruny däle ödýän? Men ilkinji tanışlygym Welmirat Amanovy bilen Çağa Kaq teleýaýlymda telespektakl gidýärdi, ata we ogul telespektakli. Şonda ol ilkinji tanışlygym. Qaragyd, o qaragyd. Ay Mecnunyň bärde ölüle bärik ýöregi. Ýöňülük diýelim. Feykin matyp gelýär katdyryň. Gatnaşýarlar, hol ýatyr. Eten senden rady, görel jany men dep qaragyd gelýär. Qaragyd gelýär, ho, seragyd gelýär. Gün bolýan o men sana bolu. Qaragyd gelýär, ho, çyragyd gelýär. Can ýalvar ýan. Türkmenistan'ın halk artisti Welmirat Amanov 1947-nji ýylyň 22-nji fevralyna Aşgabat şäherine dünýäýine. Welmirat Amanov geçen asyryň 70-nji ýyllaryna Daşkendiň Ostrovskiy adynaky teatr çepirçilik institutuny tamamlandan soň şol wagtky Molnonepes adynaky akademik drama teatryna işe başlaýar. Çağalyk döwründe howlusyna öz görüň merýärdi-de biziň patfonumyz bardy, goňşaýarlarym öýümizde çaý içmene gelýär diýerdi. Şo sahnada agaç çywyk ýa bir zatlar alyp şo patfonnaky aýdýan aýdymlary özçe bir jalanyryp aýdym aýdýadym diýe. Goňşaýarlarym şu gülýän eken ýa daşymdan meňim edýän hereketimi seredip şonda eçesi dutar gowerýär mekadip ýürüte saatçylyk mektepler beripdir ýöne asyl aňyrsyna seredende çağalykdan sungato bolan söýgüsi bar eken, teatra bolan söýgüsi. Şonda şey diýip görüň merýärdi. Ejem günne mektebe gidemde 10 köpük berýärdi sowalgalyk diýe. Men şoly şaýlary ýygnap günnüz Molnonepes teatrynda spektakllar bolýardy diýe. Şonu mektepden çykyp ýygnan şaýlarymy petek alyp spektakl görmäne gelýärdim diýe. Soňra men instituta giremde Welmirat molum sahna dilinden bize sapak berdi. Şonu Welmirat aga bilen hasam asnaşyp ýoksa men şo talip döwürlerimizden teatra gelip oýunlara gatnaşýardyk, tanışdyk. Bu dürli oýunlarda çykyş edýärdi. Daşarurt eserlerine de öz Türkmen awtorlarynyň eserlerine de gatykän dürli keşipleri ýerine ýetirdi. Soň işe geldik 99-njy ýylda Molnonepes teatryna. İşe gelenmede Nece Boğlan spektakl goýulýardy sahnada. Welmirat Amanovy Padşaň keşfini jarlanýardy. Bizem köpçülik sahnalaryna kenirlerin keşfini. Daşyndan seredende göräýmäne agras, degişmeýän halamaýan bir tutuk adam ýaly görünse-de sahna çykanda düýbünden başga adam görýärdi. Sahnada düýbünden başga adam. Aktör kaçanna çykyş edenne garşysynaky ýollaşy ören wajyp bolupdyr. Welmirat Amanovy aktör üçin iň gowy ýollaş.
Sen gözüňe seredende näme diýjek bolýanyňy bilýän aktör. Gülmurat ağaň bir gowy tarapy biz şowa talipdik da, şu talip döwrümizde şu sahnada şu bize maslahatlaryny bererdi. Halipa hökmünde salamlaşýardyk, soňa minni bize sahna dilinden sapak bermäge geläýdi. Şonda hasam içkin tanışdyk Gülmurat ağa bilen. Indi Gülmurat ağaň bize öwreden zatlary ondan alan bizim sapaklanmaz tälimçi boldum da şu sahna diliniň öz türkmençe geplemek, türkmeniň öz ähengini, ýa-ni dil dodok, demalys maşyklaryny şeýle bir öktülük bilen öwredýärdi. Şo bize gaty uly gollaw berdi. Sebäbi sahnada mysal üçin gülmeliler bolsa sen çyndan gülmeli. Şoňa bir tilsimlerini nädip gülmeli, nädip dem almaly, nädip dodoklar, diller işlemeli. Şo zatlar barada gaty kän bizi bilen işledi, bizi taplady. Şol kaçanna diýerdi, sahnada işläňde dil, dodok işlänne pışırdap gürläňde de tomoşasy zalyň aňyr başyna da ýetýändir diýip şolar ýaly bir iýinçe tilsimlerini öwret. Gülmurat Amanow ine şu Moğolany Pesadynaky akademik drama teatrına bir näçe ýyl ýol başam bolup işledi. Gülmurat ağaň köp taraplylygy bardy. Hakyky bir türkmen ýaşulysyna mahsus häsiýetleri bardy. Ýumşakluk. Elmedam şu ýaşlara maslahat berer ýördi. Biz özümüz hem oğlany bolup gördük, fiziýaly hak diýip şonam gülüp düşünürerdi. Kän bir adamyň üstüne gıýgyryp, käýäp, eýle bolun, beýle bolun diýip sesini gataltmaýardy. Şonu ýylgyryp şeýle bir mulaýymlyk bilen bir düşünürerdi. Şoň Gülmurat ağaň öz häsiýetine bardy şol. Onuň sahna çykanyna da haýsy keş boýuna aýsyn. Şoň bir zat barda aktýoryň gerek zatlaryň biri mehirlik bardy şol adamda. Haýsy keşip doýnaýsyn bir hili özüne çekijilik bardy. Özüm şu gürlärni plan sözüne düşünmedim diýdirmeýärdi. Bize de şonu öwredýärdi. Şu diňe sözler harpyňyza çenli eşitilmeli. Tomoşaçy eşitmän galmalyp şu sahna diline gaty üns bererdi öýdi. Men Gülmurat Amança teatra gelip işleşemeden soň bir gün men sede mollym diýsem bolýarmy diýdim. Gülli diýer diýdi. Bir ýyllyk duýan sahnada qaqa hükmüne diýdim. Hakykatdan hem şeýledi. Käbir aktyorlar bar. Sen şoň bilen sahnada çykyş etme tapawudy ýok. Hökmany suratda şu spektakla gelip daşyndan syrlap ýygynden hem öz belliklerini aýdýardylar. Şolar ýaly ustad aktyordy. Gülmurat ağa bilen bir gepin derrew alyşyp gidiberýär. Bir hile birege derrew düşünşi berýän. Şol ýanky bir mehir bilen garşalýatda sen uly bol, kiçi bol, işden boş wagtam şu gelip biziň aramyzda şu öz başyndan geçirenlerini, teatryň taryhyny, şu öňkü ýer döwürde goýulan oýunlar hakyna, kimleň oýnanlygy, şu zatlary bize öwredýärdi. Sebäbi diýe siz öňkü halipalary bilmeseňiz, şolaň eden işlerini bilmeseňiz, sizden sonuga diýişär bolmaz. Köküňi bilmeli. Teatryň düýbini tutanlar kimler, näme oýunlar goýulypdyr, kimler oýnapdyr, haýsy oýuny kim goýupdyr. Şu zatlary öwrenseňiz, sizin özüňiz dünýä garaýşyňyza, teatra bolan söýgüňiz artar. Näçe çuňlukdan alyp gaýtsaňyz, kökden alyp gaýtsaňyz, taryhymizi bilseňiz, şonu gow aktyor bolarsyňyz diýip dogrudan hem şeýle gaty köp zatlar öwretdi. Hem mollum hökmünde, hem artist hökmünde şeýle bir bize gaty kän kömekler etdi. Bize hasam şu teatr söýüp işlemäge ol şo özüniň diňe bir artistlerle mollumçylygy etdi der. Şol mollumçylygyny ulanyp bilýärdi. Şol ýaşlary
sonwata bolan hüwesini artdyrýardy. Gyzykly gurrunlary bilen hasam bizi imrendirýärdi. Ýandan turasyn gelen akdy. Şey diýerdi, sen zehinin daş ýarýanan bolsa, ilki bilen adam kärçiligiňi sakla. Özüňe gowy häsiýetleri jemlejek bolup bize maslahat bererdi. Soň artist bolarsyňyz, ilki gowy adam bolun, adam bolup ýetişmelip, şolar ýaly maslahatlar berýärdi. Bir näçe eserlerde men gören oýunlam gatkänne, käbir aktyor bir ugurulrak bolýardy. Şolun hötdesinden gelip bilýärdi, haýsy keşip bolar, ýa bir daşarut adamyň keşfini döretmelen bolsa, ýa bir türkmen ýaşulsymy, ýa şu döwrüň bir ýaşulsymy, şonu bir hili hepini bildirmän. Şoň özem tapawutdurlukda beýle keşfini meňzemeýän ýerine ýetirip bilýärdi. Bire de elmedam şonu maslahat bererdi. Dinç günem bolsa teatrda aýlanar ýörerdi. Daşyna terederdi, içine terederdi. Şoň gali bir sunwata öz işine teatra bir berlen adamda. Sen neydi? Indi yetişdin diýdi maňa. Sene meni mollumçylyk ediberdi. Mollum men tek maňa ýerdämay diýdim. Entek men bir tejribem ýok diýdim. Ýok diýdi. Sen meňe ýaryma gel diýdi. Ýaşlary okudurlydy. Sen hem eýem tejribem bar. Men saňa öwredörn. Mollumçylygym öwredörnip şu mollumçylyga da ýol görkezden Welmurat Amanow maňa. Muallim gülkülü keşifleriň ustady. Men muallimde bir zady görýän, ýerine ýetirýän keşifleriniň renkleri känni. Bizde şey diýilýärdi, sapak öwredilenede ýokary kujaýyna her bir keşfi jalanlanýan aktörüň renk goşma ustatlygy bolmaly ýa-da. Muallim şoň keşiflerini bir-birinden tapawut edýärliginiň ýekece misaly olam renkleri ulanmagynyň başarýalygyny şoň ustadydy. Neje boglan spektakllar Padşahın keşfi bilen gyýtgaldylan duşukdaky söwdegäriň keşfi diýinden başga. Şolaň hersine özüniň dürli renklerini goşmagy başarýady, şonu ustatlyk bilen başarýady. Bizde de bolýar ki wagtlar keşfinde bir sadyrgyn bolýar. Baş akademik drama teatryna bizken bir sahnada çykyş etdik. Halal Hazina, Mihmanhanada Yusuf Züleyha, Yargar özleriň bennuwany men. Şolaryň hersinde de öwreden zatlar gatken. Egerde biz şoň şägirdi hökmünde ýa bolmasa bir näçe okuwçylary bar şu wagt Türkmenistanyň halk artistleri, Türkmenistanyň at gazanan artistleri. Biz şu wagt şu derejäge ýeten bolsak, şu hormata, şu syýylaga ýetip tomaşaçylaryň söýgüsini gazanan bolsak, şoňa aňyrsyna Ustad halipalaryň uly orny bar. Şolaryň biri Welmurat Amanow. Welmurat bilen ilkinji sahna çykymda o wagt olar men diýen wagtydy. Birem ýaňy işe gelen entek tejribemiz ýok. Berdik Herbebaýewiň powesti boýunça Guseyn Muhtarowyň Jappaklar diýen eseri sahnalaşdyrly. Ol oýun şeýle bir şowlu boldy şonda. Bir de şu 4 togon Jappaklar Welmurat da kelek baý oýnady şonda. Murat Muradow Qazyn keşfinde garap. Waka näme ýa-ni Jappaklaryň ugur tapyjylygy, watan söýjüligi, halallygy ünlüýärde şu eserde. Şu işlän döwrümüz bizen tek tejribe ýok. Köp zat öwrendik. Türkmenistanyň halk artisti Fahry Aliýewa Doýdukbaý oýnýardy. Şu ýanky aýdan halipalar bar. Şolaň bir özüni alyp barşy sahnada boluşlary şu Welmurat agaň öz tüweleme daýaw adamda. Agyr göwre ýaly bol, emma şeýle çalasyn hereketler edýärdi. Biz haýran galýadyk. Özüm şu adam bir ýaşy bir çene baran bolýyn, ýöne şu göwräni şeýle bir ýeňillik bilen öz göwresine bir erk edýärdi.
Biz hayran alıp seyrediýärdik şoňa. Halipaň bilen bir sahnada oynamak gaty kyn. Häzir sen şu oyun marada bir pikir edýäň. Ondan soňra men şu oynaşyma göwüni ýetermika? Ya yetmezmika diýip alady edýäň. Ýöne şonam Gülmuradagy hiç wagt bir zat aýdanna medeniýetli edip aýdýardy. Yetmediň hem goýuňam bir düşnükli edip sen bir göwüniňe degmez ýaly bir malaýymlyk bilen aýdarda sen ýa şeýle hereket etdiň we şo saňa gelşen ok. Ya sen sözü şeý diýip aýtdyň. O söz beýdip aýdylan ok basymly ýalňyş berdiň diýip soň şu taýýarlyk döwrüne çykyp gapdala çykamyzda şeý diýip düşünürýärdi. Olam şeý diýip düşünürýärdi bolýan gaty uly kömek bolýarda bize. Şonu bara bir gazaplanyp ýa gahar gelip gıygyryp aýsa mümkin tersiräk täsir etmegen mümkin bize. Ýöne şonu bir ataýaly sen ataň hökmünde bir hil maslahat berip aýdyp bilýärdi. Yaman şeýle bir medeniýetli edip aýdyp bilýärdi. Onuň sen hem şonu mollumyň edýän talapyny ýerine ýetirjek bolup elinde barmy edýäň-de. Çapaklar oyununda grim edilýärdi. Sakal murt yelim bilen yelmenýän sakal var. Onam howlugyp durdy, gyýşyk çykypdyr. Taýýarlyk döwründe. Sakal gyýşygyrak da onuň şu kady bilen jedeledýän ýeri var. Indi ol çapaklaryň arkasyna alýardy kady. Onuň keti gidişýärler jedeleşip onuň şeý diýär. Kelek bay goýsan ay gurruňy diýär. Senki yalan how diýär. Sen yalan sözläp hana sakalyňa gyýşaryp gidipdir diýdi. Ay şuna bir bölüp başladı. Doğrudan seyretdik bu sakalı şey edip durdu. Sonra taýýarlyk döwrüne bolýar da oňlar wakalar. Özüm güllü Gülmuradaga hedil edip sakalyň bir düzet diýip şu iş wagty bir degişden gülüşden halamýardy ol. İşlerine gatyçynlyka işleýärdi. Gülüşdükde biz bolýan ýaş oglanlar da biz näme. Bolýan şunu gaty gördü ýaman. Sahnaň garasyna çykdy. Soňra ara kesme bolan hemmemiz çağırıp käýedi bize. Dedi sahnada işlenenne başga zat bilen işimiz bolmasyn, seherzade gülküýüňi tutup durjak bolsa. Ýaçynlyka ýapyşmasaňyz teatr sunugatyn döredip bilmersiňiz. Baş şowato ara kesmede gülüşü beriň, işleýän wagtyňyz oňa zat etmeň diýip bir gatam görjek boldy. Ýöne şonu da şonu bir gaharlanýanlygyny, gahary gelýänligini bildirmeýän şonam bir sadalyk bilen bir medeniýetli aýdyp bize düşündürdi. Men Mollany pes teatra gelmegimiň sebäpkärleriniň biriniň Gülmurad Amanşytygyny bilip galdym. Olam tötäleýin molly. Sahnada taýýarlyk gidip durdy. Özüniň grim otagy bardy. Köplençe ýagdaýda grim otagyna söhbetde bolýardyk. Dertleşýärdik, ýa bir öwredýärdi, belli edýärdi. Şonu tötäleýin bildim. Ýokary okujaýlaryna spektakl tapşyrylýar. Şonu teatryň ýolbaşçylary, teatryň rejissörleri, halipa aktörleri gelýärdiler. Taliplary tomaş etmäge. İçinden gerek bolan ýaş gelecekki aktörler saýlap alýardylar. Suray Çary kimidi Mollany pes teatryna işimizi, ykbalymyzy dowam etmeklige öz goşandyny goşanadym. Türkmen teatryna gaty ulu goşan aktörleriň biri. Türkmen tele ýaýlymlaryna gaty kän kesipler döreden Gülmurad Amanow. Biz oglan kak şoňa gaty şoň oýunlaryny fin ederdik, görerdik. Şolardan indi men diýjek bolýanym bizim hökmen sunuwata teatra, kino sunuwatyna gelmek üçin bir zat itergi bermeliler. Indi şu halipalar görüp bizde de sunuwata bolan höwes dören bolmaly. Ýöne ýerden çykmaýardy. Alip men ýa bir artist boljak ýa sahada aýdymçy boljak diýilmi? Bir zat itergi berýär. Şu halipalardan soňam şolaň eline düşüp, şolaň eline okamagyň özü bir uly mektep biz üçin.
Gollym bilen sahnada işleşmek diýseň lezzetli. Ýörüýte bildirmän tomaşaçylardan taýýarlyk döwrüni tomaşa edýän eken. Biz soň-soňlar bilip galdyk. Soň öz grimatogna çagyryp şoňa belli edýärdi. Näme diýmekçi bolýan? Näme üçin edil şo wagt sahnada näme maksat bilen geldiň? Sen öz maksadyny bilýänmi diýärdi. Gatken kömekler edipdi. Iň gowurýan spektakllarynyň birim Vampilfyň Mihmanhana datly spektaklyna Semyon Nikolaýevich baş gahrymanyň keşfini jallandyrypdy. Iň söýýän keşifleriniň birdi. Taýýarlyk döwrüne duýdansyz ýagdaýda şeýle bir rejissöriň bizden talap edýän zadyndan daşgaryn bir gowzatlar bolup geçýärdi. Pursatlar rejissör Aman Gurban Nurdiýewdi, Türkmenistanyň halk artisti. Şoň bir näçe sahnalarymyzda Gülmurad Amançyň tapan tilsimlerini şu spektaklda goýupdy. Men şunu goýmak isleýän, şunu dowam edeli. Aktyor şolar ýalyk bolmaly. Öz zehini ulanmagy başarmaly sahnada. Gülmurad Amanç şonu artykmacı bilen başarýan adamdy. Gülküli sahnalarynyň ustady diýsem ýalňyşmaryn. Ýerde-bir Türkmennama diýip bir oyun sahnalaşdyryldy. Şonda Gülmurad Amanow, Halipam bir hanyň keşfini ýerine ýetirýärdi. Olam şo bir maslahatda bir janygýan bir hanlaryň arasynda bir mesele ýüze çykýarda şonu bir çözmeli meselede arada bir jedel bolýarda. Şonu hakyky bir türkmen hany ýankaýdysmaýal görýän ol degişme sahnalarda da şoň gali ýokdy diýeni hanlaryň keşfini ýerine ýetirip berýärdi. Şo öýde aktýoryň öýrüsiniň giňligi şol. Aktörün öğreti giyin bolmaly. İslendik haýsy keşip analysa şonu ýokduluk bilen başaryp bilýän bolmaly. Gülmurad molumda şu häsiýet bardy. Şu ýadymdan çykanakda şu bir Gülmuradaga men durmuşda şeýle ýumşak adam bolansoň oňal gaharlanyp bilýändirem öýtmedim. Şu bir sahnada bir gaharlanyp bolan menim bile çykyşyp durna sahnada. Oyun gidip durun şu bir janygyp bir aýdýa da sezýärdi. Şu gözlerdägem ýanyp barýar. Şu dodoklar titräp çyny bilen gaharlandy da. Ana şu Türkmennamada şonu bir üýtgeşik keşip döretdi. Bir hanyň keşfini. Şol aktýoryň köp taraplygynyň habary berýärdi. Halal Hadina spektakl bolýardy. Gülküli Nowatgul Rejepowyň eser esasyna sahnalaşdyrylan rejissör Edidi Şaňulyewdi. Halal rahmet bilen portretdan öz gazançyny gazanyp bayan bay ýöne çağalar şonu şeýle husyt goňşularam husyt görýärler-de. Şoň keşfini janlandyryp maşgalasyny aýalynyň hem keşfini Türkmenistanyň halk artisti Şemşad Ahmedowa ýerine ýetiripdi. Ikisiniň taýýarlyk döwründe söýgü sahnalary bardy. Öldür ullakan ýaşly adamlar ýöne sahnada şeýle bir şu söýgü sahnalaryny ýerine ýetirýärdi. Biz gapdarlan seredenmizde başyndan seredip hem gülküýmiz tutýardy, gülkünçde ikisiniň birek bilen sahnasyna aýdýan sözlerini, bir-birine seredişleri şeýle bir usatlyk bilen ýerine ýetirýär, gülüp tomaşa edýärdik. Vampilfyň Mihmanhanada diýip bir eseri bar. Şonda Galoshin diýip bir mihmanhanaň başlygynyň keşfini ýerine ýetirýärdi. Öňem halipalar Aman Gurban Nurdiýew Türkmenistanyň halk artisti oýnady. Indi göräýmäge şol Aman Gurban Nurdiýew hasam olardan ulu halipalan birde. Bunu deňeşdirip görýäňde. Şolaň ikisinde meňdeşlik ýok. Göräýmäge şu Aman aga öýkünäjek ýaly, şoň eden zatlaryny edäjek ýaly. Köpülen artistler biriniň oýnanyny ýygynden oýnaýan şoňa meňdiýär-de, meňdemellerler. Türkmenistanyň halk artisti Aman Gurban Nurdiýew bir mikr ýaşulyny oýnaýardy. Gülmurad aga onu bir hili sada adamyň keşfini ýerine ýetirdi. Indi görýärmi? Mikr adam bilen sada adam başga da. Oň hereket hem başga, guruluşum başga, iş geyişem başgarak, keşip üýtgüýe. Aktyor şoň alam bolmaly. Ana şonu da men bir Gülmurad Amanow Halipam bir hayran galyrdy men şo keşip bilenim. Bir sirli sandyk spektakly bardy. Şu spektaklda halal qadyn keşfini ýerine ýetiripdi.
Tamaşaçylar şol halal kadyn keşfini biram hop nişanyň keşfindäki aktörler görmek üçin gelýärdiler. Tamaşaçylaryň hakydatyna galan keşipler şolar. Belli bir aktör gözegine tutulup, dramaturg şonu gözegine tutup ýazýar bir gahrymany, şol aktöryň jallandyrmagyny isleýär. Rejissörüm şol aktöry görüp, şonu taknalaşdyrmak isleýär. Welmurad Amançyň şolar ýalyk spektakllar gaty kän bolan ömründe. Şu sahnamızda gala spektakl goýuldy. Şonu mollumyň özü ýöne daşyna oturup seredýärdi. Mollumyň özü gatnaşan okdy şoňa. Onuň köplenjem şu öz okuwçylarynyň aladasyny ederdi. Şu döwür näme umara bilen ýaşda. Sen nidi şunlar diýdi özüňe sereden oýdy ýandy. Sen ýaş oglana entek gahrymanyň keşfini ýerine ýetirmeli. Duýan sahnada öňkü bolşuň däl sen diýdi. Her söz aýdyşyňa, hereketiňe girim otagy bardy. Şo tak çağırırdy işden soň. Şu taýyn şeýlere geçsen, bäni beýlere geçsen, ata oğlunyň aladasyny edişýäli, okuwçylarynyň aladasyny edip bilýär. Gahrman arkadagymyz, milli liderimiz, arkadagy gahrman serdarymyz bize şeýle mümkinçilikler döredip berýär. Hasam ýaşlaň aladalar ne diýerler? Şu biz üçin edýän aladalar üçin gahrman arkadagymyzyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. İl wähbitli, ýurt wähbitli alyp barýan işlerini elmizam rawaşyklar ýaran bolsun. Sahna ustatlaryny ýaşadýanlyklar üçin, şolara goýan uly hormat üçin, şu döredilýän mümkinçilikler üçin Türkmeniň milli lideri gahrman arkadagly gahrman serdarymyza, hormatly prezidentimize uly sag bolsun aýdýan. Goýjarlar sag, ömürler uzak bolsun. Tutýan tutumly işleri elmidamada rowaç bolsun.